Mehman ýeleşler, edid watandaşlar, saýanly beýik ýengişiň 75 ýyllyk güni, 75 ýyllyk toýy gutly barmy bolsun. Düşmanlara ýeňiş kıljyn aýlany, ata-baba adatlygy paýlany, maýyň 9 bayram diýip saylany, 75 ýeşing gutly bolsun ilgün. Bize gülüp baktı kudretli Allah, sana toga ve diyaz ya Resulallah. Bugün karaştır, erkin yez yez inşallah, yetmiş ve Qutlu kutlu olsun iyil günüm. Atababa miras koydu toprağı, biz çoların xir birimiz yaprağı, çalın dostlar, aydım sazla depregi, yetmiş vəşin. Kutlu olsun <laughs> iyili günüm. Yoğurdumuz avadan, adahtır erkin, inni toy toyluya öyünde herkim. Biz Türkmenler, asıl köküdür Türk'ün, yetmiş ve eşin, kutlu olsun iyili günüm. <laughs> o <laughs> razada olsun arzuunuz hasıl, ilayim, amin, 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 toy bolsun, Çalınsın davul 75-in qutlu bolsun iýil günüm. Maqsady oqqunly ýaşalyň dada. Indi bir adamlar görmäliň azap. Bugün goşku goşdy ýeňsin şanyna. 5000 şägirdi lewaply azat.